Bajym bilen gaýtdyk, ataly gyzy taşlap. Go. Ahylym täzeden başladýas, şundan boldy. Bolýa, ýokardaky hemme zatlarymyz skidka goýduk. Hemme zat, şu ýokarda görýän hemme görýänje zatlaryňyzyň barysyny aýdaýyň özüňiz. 150%. 150% erkek. Bravo. Gel görkezip Gez, gez, Semra. gez, gez mağaza için her şey Aýyň %50 indirim. bäşinden, indiki aý, ine, ana şul aýyň bäşinden, näçinji gün bolýar? Ikinji günden. Aýyň bäşinden, e, aýyň otuzyna çenli şu görýän hemme zadyňyz %50 skidka ne magazin geljek bolýar Matoş. Kot pantolonlar, gömlekler, elbiseler. Hemme zat. Ne hemme alırsanız zat alın %50. %50 Dön çocuklara da göster, çocuklar da Ona %50. diýeniňe galanok mu? Erkekler %50. Ne alırsan %50. Ne Sezonu kapatıyoruz, sezonu bitiriyoruz. Naprimer var ana bahasy 400 şuň. 400 gerek göni 200 lira düşýär. Aynen. Göni ýarty bahasyna düşýär. Näme etiketde näme görseňiz %50 skidka akylym el çarpyň. Bravo. Yaparsa Alan Aymelek yapar, yaparsa Sara Kaya Karacayba yapar. %50 indirim Türkiye'de tek Sara Hanım yapıyor. Bravo Sara Birinci Hanım. toşunu bırak. Devam edin Sara Hanım, devam edin. Çok güzel. Alalım. İndirin. Şular ýalak. Gije ýataňyzda geýin, gündiz geýin, şular ýaly balaklamyz bar. Bahasy 140 liradan. Ine. 140 lira şular. Bir model sama. Şeýle kapri dik geçýär. Türkler kapri diýär. 120 Ine. Geçe? 120. 120. Ine. Yaman kıyafet Başlanları var. Hatta ulu beden köp soraýaňyz. Ulu bedenleri bar. Ulu beden uzun balağı var diňe. Kapri yok mu? Yok. Bu näçe? 160. Ulan vapşe Yumuşacık. Materialdan başkaçı. Bu ne? tuluk tuluk. Dur kıt ya kılıp. Ine. Başka ne mi? Şortlar var bu tarafta. Hmm. 140. 140'da. Şular ya, şorçuklar var. Ey olar vapşe rahat. Özü yatırıp özü turup özü ılgadyp hey. Hakyky, hakyky Sport da ettirýär. Hakyky boldy. Ayna başlaradyr. Görkezen pijamaň gidýär. Abla hemmesini görkezdi. Bahasy näçe şuň? 370. Men size bir zat aýtjakda, ha. Trendyolda biziň hem zadymyz bar. Pijama bölümimiz hem bar. Trendyolda ýöne bu baha däl. Men şoň üçin Trendyoluň linkini goýamak size. Şuna ah, gözlerini ýüzlerini alarsalar hem goýmaýan. Tä o da baha bilen bu baha deň däl. Trendyoluň nemesi bar, prosent bar, bir topar çykdaýjysy bar. Şoň Kargo üçin parası. Hawa, kargo parasy. Bir topar zat bar. Şoň üçin bizde 370 e, magazine gelip alsaňyz hemişe amatlydyr. Ýöne düşünýän, gaçak bolýan adamlar o zat edýär. Nämedir o? Kyn bolýar. Bular üçlü takım akylym. Halady bar, içinde meýkajygy bar, i balajygy bar. Bahasy 400 liradan. Hiç ýerde ýok bahalar. Tigrowy görýäňizmi? Ne tigrowy görnüşem bar. Başga da çyzykly görýäňizmi? 40 tonna tikiden. Ana on komma. Onu aýtsam TikTok galdyrýar. Ne diýdi? Şoň üçin. Düşündi özleri oğlum. Şoň üçin ene gowja. Battal içlerden düşdi. A bizde şeýle bir pijama kene he. Ananyň her birini abzor etsem 500 gün gerekdi. Ananyň şoň üçin diňe gelip görüp saýlap alaýyn. Bulam ýaňky ikdoniýa tikledin nemesi deseni. Şunuňa reňklerem bar olam. Her hil görnüşde. Muňa da seredäý-de klubnikaly. Hoş geldiniz. Şeýle owa. Bolla kylyp. Gaty kän zat getirdim. Gowy azaltdy. Men ýuka gideýinmi, gitmäýinmi? Gidin gidin. Gideýin, hä. Alın, Gaty az. beş kat. Bu dagy ýene. Şu jaga aýlymy? Iý, şundan da gelen ýüki. Gyzyl pyzyly wapşe galmandyr. Kızılan kalmadı. Maşallah. Ha öýdäki. Hawa, öýdäki. Iý, biram mara akylym. Dur täzeden başladaýyn näme? Dur täzeden başladyp aýdaýyn da şony. Seret. Şu bara. Näçe bir kenem ýok elimizde, hä? Näçe ştuk galypdyr? Iki mi? İki evet. Şonçadan. Oturdu. Ýokarynda Hudaý barda şuň üstünde ýatýaňa. Bir üýtgeşik eken, akylym dogrymy aýdýan, başga zadyň onça dämi diýersiňiz, hawa dogrymy aýtjak näme? Eý, şu ştuwam galypdyr. Saf pagtamy bir hili şeýle bir rahat-da wajy bir hili. Çocuk bilýän. Seň jaýyňda ýok, meň jaýyma alanymyzda bir gowy iki ştuwam galypdyr, başga-da ýogam eken-de. Ýöne aýtjak bolýan nesip et, kim güýçli bolsa alsyn. Türkmenistandaky magazynymyzda bar ýöne 63-lük 50 10 01. Olarda lýuboý wagt hemme zat bar. Ýöne bizde stok köp gutarýan iki ştuçik galypdyr. Serediň gaty gaty gowy zat. Biziň pike takymlara serediň. Şu suratda näme görseňiz şodur. Birem bizden köp soraýan zadyňyz solýamy diýýäňiz. Solsa Türkmenistandaky magazyna-da jogap berýän, bärigem jogap berýän, ýük biziňki. Arkaýyn yzyna alýandyr. Eý türk türküň zady hiç zat bolmaýar. Bolmaýar ýöne. Waý. Wallakam. Onda. Seredäýdä. Şu suratda näme görseňiz şo. Baha näçe? 2600. Ýöne ýaman gowy zat. Arassa %100. %100 pamuk. Arassa wyşywka. Ene 2600 skidka bar wagty wapşe gowy. Serediň prosentlara. Şu prosentlara seredäýdä bu adyýalgy. Aý olara bara. Reklama gerek däl. Reklama gerek däl. Öwün da men diýim aşyk bolup gitdim olara. Urşy urşy alyrlar diýerler. Muňa seretde. Muňa seretde. Üstüňe ýapsaňam bolýar, Adyýal. Adyýal. Galyňja. Ýöne prosente gynasagam. Ýöne adyýal ýaly hakykatdan gowy zat bu zat. Gowy adalaýypdyrlar, hä. Getiren platensaňyzdan azajyk galdy. Gutardy Şuňa hemmesi. seredäýdä. 150 manat. Bu 150 lira ikisi. Üçmi, ikimi? Iki. Razmerem ulakan. Gaty ulakan bular platensa ýaly. Näçe sany görnüşi bar eken. Şola suw gowy çekýär. Şulara. Ine, görnüşler. Benden soraberiň kuhnyň nemelerini. Ine waçyla. Her hilje Arkaýyn alyp bilersiňiz. Eliňiziň suwundan şik de doýry. Muny üçlüler 110 lira. Ýokardakyndanam azajyk galdy. Kän gelende. Galypdyr. 250 lira bahasy. Bahalaryny aýdyp geçeýin. Boldy wajy. Sırada sorajak. Dur onu açma onu açma. Açmadım Ba açmadım. marka dälräk birini tapjak bolýan hemmesi marka. Hemmesi marka ya ayrı ayrı. Ay ah Bolýa diýýän ýok. Karoçi basdylar mukallajan basan bolsalar diý. Seredip. Mutti, mutti markalar bolýar, brendler. Şolaň platensalar şular. Gutuly. Acı yukarısına. Ine. Hiç zyýany ýok. Ine. Ýok, ýok, görkezilme. Şul ikisi takym. Hudaý bola toýa gideňizde, nirä gideňizde-de abraýly zat şu. Türk Türkmenistandaky magazynymyzda-da bar. 5 e, neme 63-lük 50 10 01. Ýüsübe jaň ediň. Gutujygam nähili aýdaýyn ine görün şeýle görkezeýin. Içinde ine içine salyngyja gaty abraýly zat. 500 näçe diýdiň? 60. E, bahasy mı? 550. 550. Garaz şomuş-da ine. Hawa. Ine. Pakete salsaňam bolýar, salmasaňam bolýar. Salmaň aklym bu, bu suňka bu göni. Suňkaň özi şuň üçin. Ine alsaňyz ýene şeýle gowy zat akylym. Gelip alyň şuny. Bahasam 500 şomuş. 550 TL. Boldy. Sabır et şu jagazgyny bar. Sen alamak donjum arkaýyn bol. Alan zatla. Pazar alyp barýaňmy? Ha, jana kesel sag bolma. Nesip etsin gülüm jan. Taňry ýalkasyn bizi şeýdip saýlap alýany. Içinden hem sabun çykýanlar bir gezeklik çykdylar. Bunam al. Taňry ýalkasyn gülüm. Saňa döne, sag bol. Alýardyňmy öň biziň sabunlarymyzy? Çünki o geldim geçen serviste baktım siz yoktunuz. Sen bunu Alyp ulanýaň dämi? Nesip etsin akylym. Görkezäýde Hudaýyň haky üçin. Yaman edipdirler de wajy. Ne kelläňizden geýdiňizmi gyý ony? Şo gülünüze seretmeň nerwi ýaman bolla. Goýa Takım o. gülli ýüpek gyý bu da. Muny Şu diýip ötün dikin çaky deldi. Bana ser. hany wajy? Ne wajy diýin. Yaman edipdirler bana. Gaty güýçli. Gaty Agy näme gülýäňiz zadymyzy ýyrtyp gidipdirler. Ona bu kadar edip hem atypdyrlar. Asyp koyupdurlar yerine. Menem müşterä şunu deneyin deyip verdim. Müşterem bir ber yırtık eken diye. Ýyrtyk däl akylym ol. Tutuş söküpdirler ony. Yo, götüňe göwnüň ýetmese geýme de gaharym gelýär şu. Niýerim Allahny. Yok aman dikin çaky tek. Na. Sarma näçinji gezek düzýäň günüň dowamynda? Hemra saňa-da gynanýan. Dowamynda bar-a, on ile on bäşiň arasynda korobka. Akylym ştap goýup düzüp çykabaýsaň näme? Saňa-da gynanyp diýýän ezizim. Şondan ýör-de wajy. Ýör-de gideli-de wajy. Sag boluň. Ýör indirimde geleris ertidäde bir gün. Aýyr goýduň-a eýýäm biz bilip otyrys-a wajy. Sag boluň. Atabaý bilen gyz Atoş! Olara seret Trendyol bölümimizde. Olara seret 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 seret. Görünýärmi? Sen biz gideceğiz de kızınla mı geleceksin sonra akşam? Ha, garaş. Atoş. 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 Sen beraber mi geleceksiniz? Ay anne, ben bugün babamda kalsam. Yok. Lütfen. Çevir. Kalsın kalsın. Ben Bize babamda gezelim. kalacağım. Gezecek misiniz? Geleceğiz biz. Kapattıktan sonra geliriz. Ay, ben Bu diyorum, trend bekliyorum, yol sonra ben bölümümüz. geleyim diyorum da yok diyor ya. Yok babanla gider. Biz o zaman çıkıyoruz. Tamam siz gidin. Az gözünüzü. Gelirsiniz. Biz geliriz ya. Ya da babanda mı yatacaksın bugün? Babamda yatacağım bugün. Bolýar. Bir minut hiç gorkadaýyn. Azat etmäkäm, gitmäkäm biziň Trendyol ýerimiz bärden zakaz edip, bärden ugratýarlar. Şon ýalak biziň zatlarymyz. Gitdik onda. Hadi görüşürüz Aýmelek hanym. Merhaba. Merhaba. Sabret. Elhamdülillah. Nereden alışveriş yaptınız hanımefendi? Buradan yaptım. Demet ablan. Neresi burası? Şunu göster. Ermelek. Kime mi alırsa hayatım o? Benim. Ha? Kendim hasta alışverişim. Kim aldı sana onları? Kendim aldım. Kim Paran parasını var mı? verdi? Yo hediye. Kim verdi hediye? Ya benim mağazam istediğimi alırım ya. Yalan. Demet abla. Demet abla hadi bay bay Demet abla. Hadi görüşürüz. Bajym bilen gaýtdyk ataly gyzy taşlap. Ikimiz. Ýaponyň nemesine. Häzir bizi görse içleri ýanar. Esasanam Aýmelegiň. Aýmelegiň içi ýanar häzir. Näme üçin meni taşlap gitdiňiz? Özi geljek geldi. Şimdi ojagaz bujagaz alyşdyraly Aýmelege. Ondan soň gaýdaly wajyp öýe. Iý-de wajy iý-de. Nesip bolsa. Eý wajyp ýüzjagazym. Näme bajy bu? Bajy. Mukaddes. Hmm. Guruşupdyrlar. Allama-da wajy ýüzüňi üýtgedip üýtgedip iýdiň-ä wajy. Al wajym bezegi zady bir zada degýär. Ine muny halarsyň wajy. Gowy. Ony gowy görersiň. Dadyp gör wajy. Gowumy? Eý çok şükür. Wajy. Dört ştuk bar eken. Ine. Ullakan zatlar. Alyda wajy. O zat diýýär, men iki, iki sany gara krem aldym diýýär, Türk howa ýollarynda diýýär, geçirmediler diýýär. Güneşleme alyp galmadylar diýýär. Akylym, Türk howa ýollary näme üçin geçirmeýär aýdaýynmy? El bagažyňa goýan bolmaly sen. El bagažyňda 100 milliden kän bolsa, duhy bolsun ýa krem, şampun, Lýuboý zat, suw akyjy her şekilde bir zat bolsa, 100 milliden kän bolsa, eýýäm alyp galýarlar. Amma 100 milliden, 100 milli, 100 milliden aşak bolsa-da, ýanyň bilen berip goýberýärler. Gara kremem 150 milli bolany üçin, güneş kremem 100 milli bolany üçin, şoň üçin ýanyň bilen gitdi akylym. Şony ýadyňyzdan çykarmaň mähribanlar, Türk howa ýollary, lýuboý ýerik gideňizde, 100 milli duhy ýa şoňa meňzeş zat bolsa, ýüzden köp bolsa geçirýän däldir el bagažyňyzda, diňe uly bagažyňyza berip goýbermelidir, habaryňyz bolsun ahyry, munam aýtdygym bolsun. Men bir diwana hassa Goýdy armana gussa Zemin bagryma dilse Aglar derdime asman Aglar derdime asman Gatnaý gatnaý ýoluňda Köýdi ömrüm ugruňda. Film. Şu neme AWM-ä gidenlerine adamlar iminne şu türküň AWM-sine gideňizde üns berýäňizmi bir hili ysgynyňyzy gaçyp hemme ýeriňiz titräp ýadaýaň bilýäňmi? Şo nämeden bolýan eken aýdaýynmy? Aýt dogaja. Aýdaýyn hoja. Elektriklerden bolýan eken şo. Hemme ýer elektrik eken. Gaty neme gereginden Basýar kän. adam bir hili. Hawa basýar, basýar bir hili ysgynyň gaçýar. Şol gereginden artyk kän elektrik bar eken AWM-leriň içinde. Şoň üçinem meselem ne 4-5 sagat aýlansaň hamala uzak gün uborka eden ýaly ýadaýan ekeni. Men uborka edin gelýän ýaly. Hawa, şon ýalak bolýan ekeni. Tamam gerek sen hiç alyp geçiberme şu Anne. Näme aga? Giymeyeyim şunları. Sevmiyorum ben böyle şeyler. Bir pet oglusyna bersene wah şu. Anne etek Şu wagt diýdim Mesrem aga diýdim. Pet oglusyna bersene. Anne. Agy muňa seret goý. Anne, ay melek giymez diýdiň ejeme hani. Agy diňle. Sen maňa ýan gitmäkä maňa seret. Ine. Nemesi bar şolaň hä? Kilçerýä-de wajy. Kilçerýä-de çaga. Ne gözel zatlar-ow. Şony hediýe berjeg-ä birine-le. Ýok ony Gülendama ýollarys gaçak. Gülendama bolmaýar akylym. Bolýa gyz Dokuzynjy klasa geýäýmese hor Ýok bolar. Gülendama bolýa. Ana gowy göreýin gowjadyr. Ine. Ine ne bir şorçuk maýkajyk bar. Eýlekileňem geý. Gül ýaly gyzym. Gowja boldy wajy. Bul eşigem. Hany maňa seret gyzym. Tomusyň orta haýyna jorabyňam öldürip barýardy. Gowja seredäý-dä. Hah, boldy. Gel ýene eýlekileňem geý. Bul eýýäm özümiz Aýmelekden aldyk muny. Seret, gowja pijama. Bahasy näçe diýip dur wajy şoň? Şu-da ýokaryň zad-a diýjek bolýan zadym. Bu-da skidka girýän bolmaly. Näçe bahasy? Näçe Allajan neme? 320. 320 bolsa 160. 160. Bu gülkünç baha Hudaý. Sereden maňa. Maňa seret-de ýüzüni göreli. Ana gowja. 160 lira. Mugt. Hajym hawa. Giýmeýär gyz. Bir de alyp berýär, giýmeýär. Öňräm geýip durşun ýa ýubka, oň uzynlygynda-da maýka geýipdir, Aýjahanyň maýkasy. Aýjahanyň däl, o meňki. Goýaly-la Jemşit. Hawa, özüňki ol. Aý, özüňki bolan diýdim şo. Ýo, ýa-da meň eşiklimi geýip ýör. Men bir gülýär-de adamlar ýazýar-aý sygan ýaly gyzyň gowja geýindir-aý Hudaýyň haky üçin diýip ýazýarlar. Kak budda bilmeý how men burnumdan getirýä. Ýa petogulsyna bermeli-la ýenje geýenimi geýmäniň bormy seň diýmeli. Ine bu gowy geniş giňje sen. Borla ýöne aglap üňňü edip dur diýip zat diýmejek bolýaň welin. Ana gül ýalak. Onuň gepimi edip başlaýar. Ýok sen ene gowja geýindireňok, ýok eýle, ýok beýle. Ha sinamarolla hana. Bak, muňa seret, ine. Onuň üçin etdim-dä. Ikisi aýna. Şu gün dagy geýen zatlaryny bar-a ýarym sagatlap urşup sögüşip geýdirtipdi. Tamam çykar. Eli sanak zat çykardy-da. Näme öýdüp seretýäň ýalanmy? Ýok, eli sanak zat çykarmadyk, şony geýip diňe bukdum. Gejik geldi. Wajy näçe sany zat çykardyk şu gün aýdaý-da. Näçe sanak çykarmadyk-a. Men ýöne seredemden bildim a muň gizlänini. Säwdi epläp goýanyny bilýän. Onam geýesi gelmeýän zat bolsa köp bilmişe seredene ýygnap goýupdyra. Wajy diýdä gon hä diýdi bu diýdi düýnjügem durdy diýdi. I käbir zatlarynyň bara hä şeýle tiketkasam aýrylman oňa muňa beribilýän-dä. Şon ýaly ýa meň eşigimi ýa babasynyň eşigini geýýä. Dälimi näme? Kendi kıyafetlerimi de giyiyorum ama. Geýýäň-de däliň wellän enesiniň nemesi ýaly şo bir geýen zatlaryňy geýýäň. Geýme gyzym, geý çalşyp-çalşyp hezil etdi. Bize kiçikäk alyp berenokdylar gyz. Gaty kän berýäňiz. Serediň, bärde Türkiýede ýaşaýanlar bilýär. Meselem, meň öýüm bahçe katy. Bahçe katy we bärsi site. Sitede diýilýän ýerde hökman minus bir, minus iki, minus üçde, üç sany etažda menden aşakda o zat bolýar. Garaž bolýar. Meňem maşynym garažda goýýan. Daşynda goýmak bolanok. Garažym barka garažda goýýas-da aşakda. Ondan garaža düşmek üçinem liftden minus ikä basýan, ondan düşýän. Menem nolunjy gatda ýaşaýan. Ýagny bir bolup gitýär-de bizde birinji etaž, ýagny bahçe katynda. Ondan birinji, ikinji, üçünji etaž şeýdip gitýär. Ondan meňem öýüm şon ýaly garaža düşýäs, minusa basyp aşak düşüp. Ondan soň ýokary galyp şeýdip öýe girýäs. Şolar ýaly. Kä soraýarlar, soraga. Liftden näçe münýäňiz özüňiz birinji etažda ýaşaýaňyz diýýärler-ä. Garaža düş.